Türkmenistan'ın Nobotdaky paýty ýygyn mögsümi dowam edýän mahal Balkan welaýatyna häkimetler mekdep mugallimlerini we ýokary synuplaryň okuwçylaryny paýty ýygymyna mejburi çekýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 7 sentýabrda Sewitden habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä orta mekdepleriň ähli işgärleri şol sanly mugallimler Bereket we Serdar etraplarynyň gowuçy meýdanlaryna ýatymlyk paýty ýygmaga ekdilýär. Habarçy ýokary synup mektep okuwçylarynyň hem ýygyma mejburi çekilýänliklerini habar berdi. Belimiň pes hili we häzirki wagtda ölüm sanlarynyň ýokary bolmagy ýokardakylary alada goýmaýar. Diňe paýty ýygmaly diýip bir Balkanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýa-da soňky bir neçe hepde bäri Türkmenistana COVID-19 hadiseleri görülýär. Habarçy seşenbe günüň ikinji ýarymyna Sewitde ähli içerki awtobus gatnawlarynyň ýatyrylanyny hem de awtobuslarda mugallimleriň paýty ýygmaga ekdilendigini habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä bir günüň dowamyny her mugallimden azyndan 60 kilogram paýty ýygmak talap edilýär. Türkmenistanyň durly künjeklerine paýty ýygymyna bu ýyl adatdakysyndan sähel ýyr girişildi. Türkmen medeniýeti ýurdun durly künjeklerine ýygyma ýyr girişilmegini beýleki faktorlar bilen bir hatarda amatly howa şertleri bilen düşündirýär. Ýurdun gowuçy meýdanlaryna bir ýam girişilen paýty ýygym mögsümine ahal Balkan, Lewap we Mar welaýatlaryna 8 sentýabrda, Daşowut welaýatyna 15 sentýabrda resmi taýdan badylga bermek kararlaşdyryldy. Hasodal 18 awgustda Azatlyk radiosynyň Mar welaýatyna habarçysy Sewitde büdjet işgärleriniň paýty ýygmaga mejbur edilýänliklerini habar berdi. 24 awgustda Lewap welaýatynyň administrativ merkezinde ýerleşýän Gorow polkunyň ýetkileri ýygym üçin paýty meýdanlaryna çekildi. 27 awgustda ýerli habarçymyz Lewap welaýatynyň Türkmenawa şäherine mektep okuwçylarynyň paýty ýygymyna mejburi çekilýänliklerini habar berdi. Bu aralykda bir türkmen terekçisiniň Abaşanyň türkmen paýtasyny ýerden gadagynçylygyny aýyrmak üçin Abaşy häkimetlerine bir ýyl mundan ozal haýyş bilen ýüz tutanlygy ma'lum boldy. Ýa-da 2018-nji ýylyň maýyna Abaşanyň gümrük gullugy mejburi zähmet bilen baglylykda türkmen paýtasynyň Abaşanyň çägine girdilmegine gadagynçylyk girdi. Türkmen häkimetleri mejburi ýygym işlerine bat berip awgustyň aýagyna Lewapda aliment bergisi bolan adamlara jeza hökmüni paýty ýygdyryp başlady. Şu aralykda ýurdun ozal paýtaçylykdan boşadylan Sewitine Balkan welaýatyny hem okuwlaryň paýty ýygymy sebäpli ýatyrylýanlygy barada 5 sentýabrda maglumat gelip gowuşdy. Insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmen hökümetiniň paýty önümçiligine mejburi zähmetden ýa-da çağı zähmetinden peýdalanmagyny berk tanqid edýärler. Berk döwlet ýetkiligine habar beriş serişdeleri ýurtda paýtanyň esasan tehnika bilen ýygnylýanlygyny, ýygyma gatnaşýan paýtaçylaryň ýokary ruhy berentlik bilen zähmet çekýänliklerini öňe sürýär. Balkanly häkimetler mugallimleri we mektep okuwçylaryny Bereket hem de Serdar etraplarynyň gowuçy meýdanlaryna mejburi çekýän mahaly 14 awgustda ýerli Balkan gazeti Bereket etrawyna paýty ýygyjy kombaýnlaryň paýty mögsümine taýýarlanylýanlygyny, Serdar şäherindäki paýta rastlaýjy kärhanasynyň işgärleriniň hem hasyly kabul etmäge taýýarlyk görýänligini habar berdi. Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetiniň köpçüligi äşgär eden seýrek maglumatlarynyň çen tutulsa, Balkan welaýatynyň Serdar we Bereket etraplaryna esasan buğday we azyklyk bakça ekilýär.